Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi tetimmus salihat we tenzilul berakat. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah Tebaraka we Taala we Tekaddes hemmäňiziň taat we ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi, tamam duaýy haýyrlaryňyzy lutf we keremi bile kabul edipde, Hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, Päk Allah dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüzi aklykdan aýyrmasyn inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, watanymyzy emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirligi, Dinimiz dünýämiz abatlyk mesjit medreselerimiz ýörüp durmakdan aýyrmasyn inşaallah. Beýik päk Allaň köklemegi bile geçen heftelerde geçen heftede Tagryban Asyýaň patyşasy bolan Husru Perwize gözümiziň nury, başymyzyň täji Rahmetul lil Alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi we sellem nama ýazypdy we Husru Perwiz-de Anuşirwanyň agtygy bolan Husru Perwiz-de namany ýyrtyp we Resulullah aleýhissalatu wessalamyň betdogasyna galyp Özi-de dargap, içersi-de dargap, belki, Sasany patyşalar dargaýar. Ondan öňki heftede-de tagryban Urupaň patyşasy bolan Heraklius, Herakl, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şoňa name ýazypdy. O-da Resulullahyň Muhammet pygambaryň hak pygambardygyny kabul edýän diýipdir aleýhissalatu wessalam, welakin la atruku mulki patyşalygymy äpberjek däl, we şo patyşalygy we dünýä allanyp, döwründäki adamlaryna allanyp, kän ulamalaň nazaryna görä kafir bolup dünýeden geçýär nauzubilla. Mu'min musulman doganlar. Emma bir gijede Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir bastaniterin hökümetleň biri, dünýede bir ma'ruf gadymdan hökümetleň biri, şoň patyşalarynyň birine nama ýazjagy bar. Emma inşaallah ezafa wagtyňyzy almaryn, haşiýe gürrüň edip, Bija gürrüň açmak däl-de, bir on dagyga-da bolsa bir möhüm bir mukaddemäni hökmän aýtmaly boljak. Hem Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň siraty kam zindiginamasy Husru Perwize nama ýazmaly. Eý musulman doganlar! Geçen hepde geçdi men ony gaýta öwürläp durmaýyn. Bir Iranyň patyşasy däl ha o. Yrakdan tä Tajikistana barýança Afganistan, Pakistan bilen bile kän ýurduň patyşasy bolýa ha. Medine-i Münewwereden namany ibermeli. Eý, Husrow, musulman bol diýilmeli. Beter gudrat gürrüň bolýar-ha. We oň öň ýanyna Urupaň patyşasyna nama ýazmaly. Baryp Faransadan tä bärik Şam Filistine gelýänçä Italiýa Türkiýe bilen bile hemmesiniň Ýunanyň patyşasyna nama ýazmaly. Dünýede iki däne ulakon düňkülleşip duran imperatoryň patyşalaryna nama ýazmaly. Arkaň Allah bolmasa boljak zatlar däl haşyla. Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň gözüne şol ynsanlar bir gurjak ýanjak belki ondan-da kiçijik bolup görünmese ýazmadan haryç gürrüň ha şu gürrüňler. Ýöne bir egin-başy owadan adam bolup, kiçijik bir gurjak ýanak bolup göze görünýär diýmeseň, ýogsa name ýazjak bolsaň gyn zat-ha şol adamlara. Beherhal, bir on nagyga-da barsa-da, bir il-günümizden çürim, kepleýän özünden çürim we eşidýän doganlar hemmämiziň haýrymyzdan çürim, bir esasan bir hakykat bir bilmeli gürrüňlemiz bar, hem şolardan almaly ders we hem şunky nama ke Resulullah aleýhissalatu wessalam ýene bir patyşalaň birine nama ýazjak, oňda öwüne mugaddeme bolup düşar, Hudaý üçin gulak asyň. Awwelene Pygamberimiz Husrow Perwize nama ýazdy, o-da namany ýyrtdy. Aý-foý, meň zähmetim hiç boldy diýipdirmi Pygamberimiz? Men bu gat zähmet çekdim. Men bu gat nama ýazdym. Bu gat mukaddemeler teýýarladym ondan üçin. Bu gat Medinäni amada etip goýdum gelip görjek bolsa. Men bu gat zähmet çekdim, hiç boldy diýipdirmi? Diýmändir. Sen zähmetiňi çek. Yhlasyňy et. Elinden tut, aýt, diý, düşündir, ýoly bilen, ugry bilen, diniň aýdýan ýoly bilen. Bolmady, wezipäň bitdi, tamam boldy. Aý, men bir gat zähmet çekdim, hiç boldy, puç boldy. Meň ýanymda we maňa meňzeş adamyň ýanynda zähmetiň puç bolar, Allaň ýanynda zähmet puç bolýan däldir. Hudaý Tagalaň ýanynda zähmet hiç gitýän däldir. Maňa meňzeş ynsan hemme kişi namartdyr, biwefadyr. Heleý erkek hemme kişi. Hassa bu zamanyň adamlary. Wefasy bolmaz. Emma Allah Tagala gafsy, dergasy durşuna wefadyr. E, namany ýörtdi. Herakliusa, Aý men patyşa, musulman boljak, janym men, kabul etýän, ýöne ony-da boljak däl diýipdir. Zähmet hiç boldumy? Ýok. Zähmet hiç bolana, çekseň zähmet, ýagar rahmat diýipdir köne türkmenimiz. Sen zähmetiňi çek, Hudaý saňa rahmatyny ýagdyrar. Hudaý saňa sogap berer. Hudaý seň günäleňi ýuwar. Hudaý saňa bereket ýagdyrar. Hudaý seň dünýäňde we gabryňda we kyýamatyňda bilýän we bilmeýän ýerleňden saňa Hudaý üçin zähmet çekenseň bereket-ä ýagdyrar Allah Taala. Hä, biň bir gat zähmet çekdi, netijesi-de bolmady, Hudaý Taala gapysyny baglap goýjakmy oňa? Boljak zat däldir. Ine, owalky geçen hepdeden bir almaly gysgaja ders. Şu mahal meselem birine men kän zähmet çekdim, iki ýyl zähmet çekdim, bir hemkarym bardy, dostum bardy, hemdöwräm bardy. Baý, ony bir tefsire getirjekdim, mesjide getirjekdim, nagat aýtdym, hiç boldy, hiç bolmaýar hiç wagtda. Resulullahyň zähmeti hiç boldy diýjekmi Hosrow Perwiz namany ýyrtanda? Sen öz wezipäňi et-de gal, sen ýüregiňi ýak-da gal, sen elinden tut-da gal, ýola gelmedi tamam boldy. Doga edamaly bolýaň yzyndan, Hudaýa özüň hidaýat et diýip. Emma ikilenji ders muny eşidip-de goýmaly gürrüň-ä däl. Eşidip galmaly gürrüň däl. O-da näme gürrüň? Başga halkyň haýyrhahy bolmak. Başga halka ak ýürek bilen ýüregiň awymak. Başga doganyň dininden çürim we dünýesinden çürim bir azajyk bir pikriň harap etmek. Kän bagryň ýakmak-a indi aýrylyşypdyr. Bir pikriň azajyk ber. Wah, şu doganjyklam näjüre bolarka? Mekdep tabystanysy näjüre bolarka? Palan obada-da mekdep okulýarmyka? Indiki önüp-ösüp barýan näjüre bolarka? Mesjidiniň jematy nähillikam? Meň elimden gelýän zat nämekam? Men näme başarýan şo barada? Bir azajyk ýüregiň ýakmaly. Hudaý aýdypdyr Kurany Kerimde. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lefi husr illa allazina amanu we amilus salihati we tewasaw bil hakki we tewasaw bis sabr. Ýene aýdýan bir 10 dagyga mukaddeme baýat aýdylmaly bolýar. Muhammet pygambar zähmet çekip, baryp, bir ýurduň patyşasyna ýüregini ýakyp nama iberip otyr. Hiç ahyryndan gorkman, arkam Alla diýip, biz öz doganjygymyza ýüregimizi awymeli dälmi? Öz musulman doganymyza. Bar musulman doganyň bolman, türkmen doganyňa. Bilmänşik bolmalymy? Hudaý aýtýa, hemmäňiz-de bilýäňiz şo surany. Allah Taala and içip, kasam içip aýdypdyr. Hudaý nämä kasam içipdir? Bütin ynsan zerer çeker diýipdir. Hewre hor bolar diýipdir. Innel insana lefi husr. Husran, beter zerer çekdi ynsan diýipdir. Meger, illa, meger, imany bar bolsa, ameli salyh etse, we tewasaw bis sabri we tewasaw bil hakky. Biri-birine, heý, palan iş etseň gönenersiň, sogap iş bar, gowy iş bar. Şe iş edewer, barawer, biriň elinden tutawer, namazyňa gaýym bolawer, kazalygyňy aldyňmy? Edebiňe gaýym bol. Haýryňy ýetirewer, biri-birine şeýdip aýdyp durmasala, adamlar zerer çeker diýipdir. We tewasaw bis-sabri, sabyr bilen biri-birine tabşyryşyp durmaly. Häýt, palan zat saňa waswasa salýamy, sabyr et, barma şo günäge. Musybat ýetişdimi, sabyr et, Alladan kömek dile. Şeýdip biri-birine aýdyp durmasala, adamlar dargar diýipdir. Kurany Kerim hemmäňiz-de bilýän suraňyz. Wal asryň manasy şu gysgaça. Özümiz indi basyp göreýinle halkdan çürim näme edýäs? Biz musulman ki biz Muhammed pygambar başymyzyň täji bilýäs. Biz eşhedü enne Muhammed Resulullah diýäs. Resulullah jan nagadyr dinine gaýraty barmyş, nagat yhlasy barmyş, nagat halka ýüregini ýakýanmyş. Dört mezhep baş bar ähli sünnetde. Şo mezhep başyň biri biziň mezhep başymyz Imam Agzam Ebu Hanife. Ýene bir mezhep baş bar kim? Imam Ahmed ibn Hanbal. Hanbeli mezhepleň başy. Şoň ýanynda bir wagt bir gürrüň agzalypdyr. Kimden? Hatam Asam diýen bir öwliýa adamdan, ikisi bir zamandamışdy. Eý musulman doganlar, Hudaý üçin özümiz ders almadan çürim, ýerine ýetirip gulak asyp ýüregimize ýazaýlyň şu gürrüňleri. Hatam Asamdan gürrüň bolupdyr Imam Ahmadyň ýanynda. Hatam Asam diýen öwliýa adam bir teberrik adammyş. Hatda Imam Ahmad dört mezhep başyň biri käde şoňa maňa wagyz bersene diýip öwünde turýanmyş. Maňa nesihat etsene diýenmiş. Belli bolýar bir teberrik adam bolmaly. Şoňa aýdypdyrlar, Eý Hatam Asam! Sen her kim seň menen dawalaşýa, elmi dawa, munazere edýä. Hemme kişi sen basýaň, sen hemme kişi üstem gelýäň. Her kim seň menen oturyşsa sen tarapy üstem bolýaň, delili näme şuň diýipdirler. Senden başga çuňňur ylymly adamlar kän, Emme hemişe üstem bolmaýaly, basylýan wagtlarda ba, sen näme mydam üstem bolýaň, nämäň bar seň diýipdirler. Hatam Asam aýdypdyr, mende üç gylyk bar diýipdir. Afrahu iza asaba hasmi. Bir nefer bilen munazere edemde, bir nefer bilen dawalaşamda, şo tarap dogryny aýtsa, Şo tarap dogry ýoldan gitse, şo tarap meni bassa, begenýän şoňa diýipdir. Wah, musulman doganym azmady, musulman doganym haky aýtdy, musulman doganym dogryny aýtdy, mazaly ýalňyşmady diýip, eý, özüm basylamda begenýän diýipdir. Näme şondan haky eşitdim diýip. Munazere edip otyryn diýipdir, dawalaşyp otyryn diýipdir. Şondan bir hak gep eşidemde begenipdir. E il-günümizde ýörüýän zatmy şi? Wal asryň gürrüňine amal eden insanlar da bula. Ikilenji mendäki gylyk diýipdir. We ahzanu iza ahta. Dawalaşyp duran adamyň ýalňyşanyna şoňa ýüregim agyrýar. Wah, şul adam ýalňyşdy, şul adam barýan ýoly ýalňyş, aýdyp duran kefi ýalňyş diýip şoňa ýüregim agyrýar. Bu mahal iki nefer munazere etse, tarap basylanda begenýärler-de. Ahuny bolsun, garaçysy bolsun, begenýär. Heý, biz utduk biz diýip. Wah, bu ýalňyşdy diýip oňa ýüregi agyrýan ýok. Wah, bu näjire bolarkan diýip oňa ýüregi ýanýany ýok. Tarap dogryny aýdanyna begenýän diýipdir. Ýalňyşanda ýüregim ýanýar şuňa diýipdir. Üçülenjisi, Wa ahfazu lisani anhu an aqula ma yasuhu Şol adam kyn görjek zadyny hiç yzyndan keplämak, aýtjak bolsam-a özi bilen oturyşýan diýipdir. Narahat etjek zat aýdamak diýipdir. Ondan çüri men her kim menen dawalaşaýyn, her kim men oturyşaýyn, mydam men üstem diýipdir. Näme? Men şony ussam-da men üstem, men basylsam-da begenýän, men ýene üstem hesap bolýan diýipdir. Ymam Ahmad ibn Hanbal näme diýipdir, dört mezhepbaşyň biri. Mä aqalahu min rajul, heý bil adamyň hakyllydygyny diýipdir. Heý bil adamyň ylmlydygyny, heý bil adamyň imanlydygyny, heý bil adamyň gowy adamdygyny diýipdir. Mä aqalahu min rajul. Hop bu gürrüňden geçeýli, Resulullahyň ýaşaýşynyň gürrüňinden çykamakam men. Pygambarymyz şeýle älem-jahany göz öňüne alyp, hemme kişä ýüregini ýakyp, nesihat edip, Wä näjire bolarkam diýenmişdik. Gel indi öz il-günüň içine gel. Doganjygymyzyň gowulygyny istäp bilýäsmi şu mahal il-günüň içinde? Aý şu doganym, goý şu hoş bolsun, şuň ýüregi ýanman. Dogan diýýänim musulman dogan dä-ha, ene bir, däde bir dogan-ha. Imanly doganlar, şi, şu musulmançylygyň ulukon örküniň biri Pygambarymyz näme diýipdir? Pygambarymyzdan önçäk ýaň Kurany Kerim geldi. We tewasaw bil hak we tewasaw bis sabr bir-birine aýdyşyp durmaly. Pygambarymyz-da aýdypdyr, Ed-din en-nasiha. Din diýýäniň musulman doganyňa ýüregiňi ýanyp durmak diýipdir. Nasihat diýdigi musulman doganyň haýyr-hahy bolmak, musulman doganyň gowulygyny istemek. Öz erkek dogany, aýal doganyna haýyrhah bolup bilýäsmi? Özüniň dogruja doganynyň gürrüňi. Dogan är-heleýiň arasynda özüniň äriniň hoşlugyny isleýäsmi? Indiki öýüni ösüp barýanlary gözläň. Indiki öýlenýänleri gözläň, indiki izdiwaç edýänleri gözläň. Şaýat 50 ýaşynda, 60 ýaşyndaky är-heleýler biri-biriniň haýyrhahy bolsun, aý şu özi kynçylykda-da bolsa zenany razy iş adamsy gülse bolýa hamana. Ýa adamsy heleýini güldürjek bolýa. Emma indiki öýlenýä öýlenip barýanlary imanly dogan, musulman dogan, türkmen dogan, nurda ýaşap beren, Muhammet pygamberi hak bilýän dogan. Indiki izdiwaç edýän gelin fakat öz hoşlugym diýýärmi ýa adamsyny bir güldüreýin diýäýýärmi arasynda? Fakat öz hoşlugym diýýär. Fakat men men gülmeli diýýär. Är näme diýýär? O da fakat men gülmeli diýýär. Musulmançylykda ýok zatçy. Biz musulman ahim. Biz musulman ahim. Biz mu'min ahim. Biz tarapy-da gülmegine hoş bolmaly. Näme üçin? Allah üçin, Hudaý üçin. Şuňa musulmançylyk diýýärler. Men begenmeli siz hoş bolsaňyz, men hoş bolsam begenmeli siz. Şuňa musulmançylyk diýýärler. Öýde är-heleýiň içinde bolan ak şu zat. Dogan dogana bolanak, o hem behet dişi ýagdaý öwe süýşüpdir. Bigadar şu birine ýüregiň awymak, bir musulman doganyň hoşlugyna hoş bolmak bigadar aýrylyp barýa, bigadar aýrylyp barýa, bigadar aýrylyp barýa, yzy nämä barýa? Gumar köpelip barýa. Gumar näme? Tarap, hyt bolup, dargap, egin-başyna çili, heleý oglaň uşagyndan, malyndan, mülkünden sypyrylmagyna razy, şony utmalydan. Her näme bolsun tarap. Şoň adyna kumar diýerler. Şoň adyna meýsir diýerler. Bir gadyr şyrat aýrylyp barýan musulman doganyňa ýüregi awymak, musulman doganyň hoşlugyna hoş bolmak, musulman doganyň zerer çekeninden narahat bolmak bir gadyr aýrylyp barýar, ondan çürim kumar-da köpelip barýar. Men Resulullahyň ýaşaýşynyň içine kumar salyp, gürrüň salyp duramak ara. Pygambarymyz nagat ýüregi ýanýanmyşdyk, baryp bir ýurtdaky kafir, mejus, oda hudaý diýip bören bir nejis adamlara ýüregi ýanýanmyşdyk. Wah şular bir gowy adam bolsala, Allany tanysala, dünýä ahyratlary abat bolsala, eslim, teslem, musulman bol, gowy ýaşa, dünýä ahyratyň abat bolar diýenmişdik. Bizde Muhammet pygamber kabul edýän adam kim? Ýa hökman öýläň dört rekat sünnetini okydyň, şol bir sünni bolduň-ow, tamam bolmalymy? Emma ahlak, emma kalbyňda iman, wyždany zatlarda bilmänşik bolup ýaşamalymy? Eý kepläp duran, özüň ýeke özüňde bolsaň şuňa amal et, Hudaýyň ýanynda dereje taparsyň. We eý eşidip duran doganlarym, ýeke özüňde bolsaň şuňa amal et. Eliňden geleniň et musulman doganlaň hoşlugyndan çürim. Hem din hoşlugyndan çürim, hem dünýä hoşlugyndan çürim. Eliňden gelmeýämi? Diliňden gelsin. Diliňden gelmeýämi? Ýüregiň ýansyn. Ogrynça agyllam bir doga et. Hudaýa kanagat ber, Hudaýa sahawat ber, Hudaýa bereket ber, Hudaýa kynçylykdakilere sabyr ber. Doga bir et. Allah Tagalaň ýanyna bir yhlasyňy çykar daşaryk. Asmanlarda zowlan kitsin bir ýüregiňdäki bir awymak, musulmanlara bir mähebbetiň bardygy. Pygamberimiz aýdypdyr, Al-mu'min lil-mu'min kal-ýedeýni ýagsilu ihdahuma al-uhra, rawahul imamul Buhari fil edebil mufrad. Pygamberimiz aýdypdyr, Musulman iki el ýalydyr diýipdir. Bir eli şiriň etegine, suwuň etegine birje eliň şeýdip ýuwsaň, dogry ýuwulýarmy? Ýürek diýýäniň bolmaýar, eliň arassa bolmaýar. Iki eliň biri-birini owkalaşdyryp, tykyrdatyp ýuwaňda nagat gowy bolýar. Muhammet pygamber, başymyzyň täji, gözümiziň nury aýdypdyr, Musulman musulmany iki el ýanak biri-birini ýuwuşyp durmaly diýipdir. Musulman musulmany iki däne şel. Biri-birini ýuwup durmaly diýipdir. Din kirini aýyrmaly, dünýä kirini aýyryp durmaly diýipdir. Az biz fakat bigadyr dünýä gaýgymyz bolupdyr. Bigadyr dünýä gaýgymyz bolupdyr. Bigadyr dünýä gaýgymyz bolupdyr. Hemmämizde ýo zindigi falan jüre bolupdyr. Ýo bigadyr muşkilat bolupdyr. Agzyň doldursaň doldurybermelidir. Ýüregiň giňden tutsaň, ýüregiň giňden tutaňdan soňram ignäň ujy ýaly bolup görmer musulmanyň gaýratynyň beraberinde dünýäň kynçylygy. Her kim bolsun, kynçylygyň içinde ýatan Muhammet pygamber näjire ýaşapdyr, biz-de şoň yzyna düşüp biren musulman ki, Ýo, dünýä näme bolupdyr diýip, är heleý, oglan-uşak gürrüňşi, ondan üçinem bizden gulak asyň. Saçagyň başyndaky oglan-uşak gyzymyz dagda gelin bolýança fakat şony eşidipdir ene-dädesinden. Oň gelin bolandan soňram fakat öz hoşlugynyň yzynda-da. Adamsyndan bir kefeşdende, Aý men bizar zendigiden diýip, u çykýa ogryýa. Ondan çürim nagat talak kän, nagat dawa kän, nagat agzalalyk kän, nagat günbe-gün bulaşyp barýa. Günbe-gün, günbe-günde bulaşyp barýa, nagat ýogsa günbe-gün ylym öwe süýşüp barýa. Nagat jamiada basawady adam köpelip barýa, nagat düşümli bilimli adamlar köpelip barýa. Obada bir kompýuter şäherde gümmetde tapylmardy, her öýde ikisi üçüsi bar. Hop, indi öz imany, öz zindigimiz, öz lezzetimiz, öz hoş ýaşamagymyz nähili öwe süýşüp barýar? Eý tohi az şowk-u zowk-u suz-u dert, Mi nedani esri ma ba ma çe kert, Esri ma ma ra ze ma bigane kert, Ah az jemali Mustafa bigane kert. Bir dargatdy ki dünýe bizi, aýyrdy ki bizi özümizden, biz zindigimizden çykardy ki we A sen dogan dogandan bizary bar. Dogan dogan är heleýden bir-birinden bizary bar. Her kim özi gülmelinden, her kim özi hoş bolmalydan musulmançylykda ýok zat şu. Ýaňky gürrüň gözleň nagadyr indi kumar köpelipdir. Her oýnuň, her nämäň bolsa, at çapgydan tut tä tofuň oýnuna gelýänçä fakat kumar gapdandy günbe-gün köpelip barýar. Her kim utjakdan, halal haram ýa tarap utdy, basyldy, narahat bol o zatlar däl. Almalydan. Eý musulmanlar, eý mu'minler, eý hak Muhammet pygambere imany bar adamlar! Muhammet pygamber aleýhissalatu wesselam bir gün bir aňkyp batan, şu gürrüňi aýdaýyn, oňam Resulullahyň ýaşaýşyna baraýyn. Aňkyp batan, hala bu gürrüňler gulaklara girsin, hala girmesin, hala ýüreklere girsin, hala girmesin. Hak gürrüň, hakyl gürrüň, iman gürrüň, gönenmek gürrüňlere hyzmatyňyza ýeterlik oty, Tutan utdy, tutmadyk hor bolup geçdi. Il-güni gözläp göräň hor bolup duranlary. Zindigilerden bereket, mähebbet, süýjülik näme diýip, her kim özi. Biz musulman, biz insan ki, bebir, şir, gaplaň, möjek, her kim özi iýjekden, dargatjakdan. Biz insan ki, biz musulman ki, biz o jüre bolmaly däl ki, biz tarapyň hoşlugyny güldürmeli Allah üçin. Eý musulmanlar! Bize sogap gerekdir ha! Eý musulmanlar! Bize bereket gerekdir ha! Bize rahmat gerekdir ha! Bize nur-i ilahi gerekdir ha! Bize gabrymyzyň ýagtylygy gerekdir ha! Bize kyýamadyň nury gerekdir ha! Fakat şu dünýe almalydan goýmalydan hele erkek gürrüň şo bolmalydan däldir ha biz musulmanlara gerek zatdyr. Niýazymyz bardyr ha! Eý jamaň basawady! Eý sowatlysy, eý düşümlisi, jan dogan sen düşümli, düşündir doganlaryňa şeýtde. Men tejribe edip gördüm diý, her jere adamlary gördüm, her jere ostatlary gördüm, her jere hem danyşgaýlary gördüm, gördüm diý, şu nurdan başgasy ynsana hoşluk bermeýänligini diý. Hyzmat et imanyňa, hyzmat et diniňe, hyzmat et jamiaňa. Biziň nyýazymyz bar şu zada. Hemme zat elifbaň içinde, kompýuteriň içinde däl ki, ýene men gürrüň öwrülemeli bolýan. Jamiaň muşkilini gözläp gör-de. Ylym kemimiz barmy, sowat kemimiz barmy, ferheng kemimiz barmy, kompýuter kemimiz barmy? Ýok. Iman kemimiz bar. Ýüregimiz ýanma kemimiz bar. Muhammet pygamberiň yzyna düşmek kemimiz bar. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir gün barýanmyş sahabalary bilen görse bir aňkyp batan, porsyp batan maslyk ýatanmyşdyk. Oham Eý sahabalarym diýipdir. Saňa maňa aýdýar şuny. Eý sahabalarym diýipdir. Şu maslygy obaň adamlary gowy görýärmikam şuny diýipdir. Ýa Resulallah, maslyk aňkyp duransoň, maslyk biderek bolansoň, maslyk pes bolansoň şuny äpberipdir obaň adamsy. Belli dälmi şu maslygy hiç kim gowy görmeýär diýipdir. Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam näme diýipdir? Men Alla bilen and içip aýdýan diýipdir. Şu maslygy obaň adamsy nagadar ýokuş görýär. Hawa, şu dünýäni Allah Taala şondan beter ýokuş görýär diýipdir. Fewellezî nefsî biyedihi led-dünýâ ehwen alallahi teâlâ min hâzihi alâ ehlihâ. Rawahul imamu Ahmed. Şu maslygy nagadar adamla ýokuş görýär diýipdir. Nagat aňkyp baty, şoň hemme zadyndan bizary bar adamla, deňesinden geçenak, ýelesinde turanak porsy diýip, şuny adamla näjire ýokuş görýän bolsa, Allah Taala şu dünýäni şondan beter ýokuş görýär diýipdir. Ajyp bize bir teswire çekip, ajyp biziň öwümizde Mysal goýup, dünýäň nähilidigini Muhammet pygamber düşündiripdir. Dünýäde näme etdi? Oglan şoň bilen çaý-suwuňa dünýe diýilmeýär. Dünýe şu dünýäň içindäki haramzada aýdylýar, kumar ýaly. Oň muň hakyny iýmek ýaly, oňa muňa ezýet bermek ýaly, oňa muňa zulum etmek ýaly. Haramzada dünýä diýilýär. Bu barha geçdi bu gürrüň. Israfa dünýä diýilýär. Bija öýe harç edilse dünýä diýilýär. Gerekmejek zatlara harç edilse dünýä diýilýär. Allah Taala şony men maslykdan-da beter ýokuş görýän diýipdir. Oham nähili şeýle bolup durka özümizde musulman şu munuň dargasa dargasa dargak galsyn her ýaňa gitsin. Özüm iýsem bolýar, özüm içsem bolýar diýmeli. Musulmançylykda ýok zat etmäýliň. Ýüregimiz ýanýan bolaýlyň, wah-wahly bolaýlyň, hä, beýle bolapdyr-ow, hä, näjire bolarka, goý musulman doganym gülsün, musulman doganym hoş bolsun, näme men gülmelilämi diýip ters tutmaýlyň. Gör, Hudaý saňa näjire rahmat dökýär, oham. Goý, Hudaý saňa näjire bereket döker, oham. Sen Muhammet pygambaryň bir guşesinde ýerinde oturan adam bolýaň-ha. Muhammet pygambardan bir mukdar alan adam bolýaň. Nat Muhammet pygambar aleýhissalatu wessalam ýüregi ýanýanmyşdyk adamlara. Geleýliň Resulullah janyň ýaşaýşyna bu gürrüňleň hemmesini hem indiki aýtjak gürrüňime mugaddeme hem Husruw Perwiz we hem ol Herakliýus Herakl şoňa name ýazyp Resulullah ýüregini ýakýanmyşdyk o jerek başarmyýas doganjygymyza bir ýüregimiz ýakaýlyň är heleýe bir ýüregimiz ýansyn doganjygymyz aýal doganymyz erkek doganymyz gyzymyz ene dädemiz we beýleki bir musulman doganymyz Mesjitleri, mekdep tabystaýynlary, garyp-gasary, çöregi barmykam, suwy barmykam, bargy barmykam, gäzi barmykam, ýüregi ýanýandan bolaýly, Hudaý saňa bereket, rahmat, nur-a berer. Emma Resulullah janyň bir gijeki nama ýazjagynyň biri. Dünýe boýunça gadymyterin bastany bir ma'ruf hökümetleň biri Etiopiýaň patyşasy Habeşaň padyşasy. Tagryben ustadymyz Jepbar ahun Tahsyryň aýdyşyna görä Efrigaň patyşasy Najaşyýa nama ýazyljak. Afrigada ýene bir patyşa bar Misriň patyşasy Mukawkis diýip. Ol Heraklyň döwletiniň etegindemişdik. Tahte nazary döwleti Heraklmyşdyk. Ondan üçin ony bir Efrigaň patyşasy diýip hesap edip boljak däl. Efrigada bir mustagyl patyşa bolup, hiç bir imperatoryň eteginde bolmany özbaşyna hökümet edip, başga bir imperatorlara we patyşalara maliýat wariz edmäni, maliýat dökmäni özi mustakillen özbaşyna hökümet edýän patyşaň biri Najaşi, Habeşaň patyşasy. Gadymdan gelýän Melekeýi Sebe ýanak Süleýman pygambaryň zamanyndan bäri patyşalyk bolup, bir ýörüp gelýän bir hökümetleň biri. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Muhammedur Resulullah Asiýaň patyşasy name ýazdy, Urupaňka ýazdy, Efrigaňka-da name ýazypdyr. Eý sallallahu aleýhi we sellem! Gaýrata bak! Batyrlygyna bak Muhammet pygambaryň! Dünýe boýunça ulukan garrylaryň patyşalaryna name ýazyp otyr. Eý musulman, Muhammet pygambaryň gaýratyny gözle. Sahabalaň birinden iberipdir. Ohem ol sahaba-da Nejaşyň gasrynyň içine girip, öwünde duryp, namany okymaly bolupdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Men Muhammed Rasulillah ilen Nejaşi azimil Habeşe. Selamun ala men ittaba'al huda. Amma ba'du fe inni ahmedu ileyke Allahellezî la ilahe illa hu el melikul kuddusus selamul mu'minul muheymin. Ve eşhedü enne İsa ibn Meryem ruhullahi ve kelimetuh. Alqaha ila Meryem el betulit tayyibetil hasine. Fehamelet bi İsa min ruhihi ve nefhih. Kema halaka Adem biyedihi. Ve inni ed'u ilallahi vahdehu la şerike leh. Vel muvalat ala taatihi. Ve en tettebi'ani ve tu'mine billezî câeni fe inni Rasûlullah fe inni Rasûlullah ve inni ed'ûke ve cunûdeke ilallâhi azze ve celle ve kad bellagtu ve nesahtu fekbel nesihati vesselamu ala men ittebaal huda. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ey bir kudret nama näme? Ey bir pur mana nama näme? Ey bir jame nama näme? Mesihi-da, Nasrani-da, Najaşi. Name ýazypdyr manasy. Rahmanu Rahim bolan beýik Allaň ady bile. Muhammed Resulullahdan aleyhissalatu vesselam Habeşaň padyşasy bolan Najaşiga. Her kim ak ýolda bolsa şoňa men tarapdan salam bolsun diýipdir. Emma Bismilläden soňra, salamdan soňra, Eý, Nejaşi! Men Allah Tagala hamd aýdýan seň huzuryňa şu namany iberip. Allah ýeke Patyşadyr, Allah ýeke Pakdyr, Allah ýeke Salamdyr, Allah ýeke Mu'mindir, Allah ýeke Muheýmindir, Muselletdir. Hemme zat gudraty we tesellutynyň we sultany azymynyň etegindedir diýdigi. Eý, Nejaşi, Mesihi-da hezreti Isany pygamber bilýär. Eý, Nejaşi, men şahadat berýän Isa, Merýemiň ogly, Allahyň iberen ruhy we Allaň bir kelemesi bilen dünýä gelen ynsandyr. Jibraýyl perişdäň üsti bilen Allahtagala ruh iberdi, pak bolan, zyna etmedik, ak, arassa bolan, äriň ýanynda ýatmadyk Merýeme gaşyn şony Jibraýyldan iberdi. We Merýem hamile boldy, göwresine Isa düşdi, nutfeden däl-de, Allaň iberen ruhundan we nefhyndan, Jibril perişde. Oham, Isa beter geň boldy-da, aleýhissalatu wesselam. Şo namaň içinde aýdypdyr, ondan geňräk zat bar, Kema halaka Ademe biýedihi. Emma Adam ondan-da beter geňräk hezreti Adam, hem enesiz, hem dädesiz Allah ony gudraty bilen ýaratdy diýipdir. Pikirine salyp goýupdyr. Isa ýaly adam ýok diýipde, şoňa Hudaý diýama diýdigi-da. Beh, bu gudratnamany. Yzyndan aýdypdyr, Eý Nejaşi, seni bir beýik Allaha çagyrýan diýipdir. Sen arkalaş maňa Hudaýyň diýenine deýil diýipdir. We saňa nama ýazdym ki meň yzyma düş we maňa inen Kurana we hak dini yslamyň yzyna düş. Şon men Allaň hak iberen pygambarydyryn diýipdir. We eý Nejaşi seni we bitin goşunyňy we memleketiňi Allaha çagyrýan. We ahyrky gep we kad bellagtu we nasahtu. Eý Nejaşi men ýerine ýetirip saňa aýtdym we saňa ýüregim ýakdym. Faqbel nasihati ak ýürekden saňa men. Nama ýazdym, nesihatymy tut, utarsyň diýipdir. Wessalamu ala men ittaba'al huda, ahyrynda-da aýdypdyr, ak ýoldaky adamlara wessalam diýipdir. Nejaşy näme etdikam? Gönenen Nejaşy näme etdikam? Döwregini gözlemändir. Patyşalygyna aldanmandyr. We meň patyşalygym näjele bolarka diýmändir. Nejaşy eşidipdir. Nama barany, namaň gürrüňlerini eşidipdir. Ahazahun Nejaşi we wazaahu ala aýnihi. Namany getir bärik diýipdir. Namany alyp gözüne süýkäpdir. We nezele an seririhi. Ýuwaşjaçdan tagtyndan düşüp, alal ardy ýerde oturypdyr. Namaň beraberini pespäçilik edeýin diýipdir. Ýuwaşjaçdan namany alyp, gözüne çekip, ýerde gelip oturypdyr. Tagtyň üstünden ýere. We esleme ala ýedi Ja'fer ibn Ebi Talyp, Hany agasynyň ogly haýsy biriňiz? Ja'fer ibn Ebi Talyp bärik gelmedik wagtymyşdyk, men diýipdir. Gel diýipdir. Öňünde çöke düşüp, iki elini berip musulman bolupdyr. Aý berekella Nejaşi! Ruhy şat bolan razyýallahu an, Allah şondan razy bolsun. Musulman bolup, we ketebe ilen nebi sallallahu aleýhi we sellem, Muhammet pygamber aleýhissalatu wesselama nama ýazypdyr Nejaşi. Göreýli bi näme näme ýazypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Ila Muhammed Rasulillah minen Nejaşi. Aý berekella Nejaşi. Evvel öz adyny ýazmandyr. Muhammet pygambere men Nejaşiden bir nama diýipdir. Turundan edep raýat edipdir. Ila Muhammed Resulillah minen Nejaşi. Muhammed pygamber minen Nejaşi ila Muhammed diýmändir. Men Nejaşiden nama barýa, evvel perestende ýazylýa-da. Ýok, evvel girende, evvel barýan tarapy ýazypdyr. Muhammed pygamber bolansoň biedepçilik bolamasyn diýipdir. Ila Muhammed Resulullah minen Nejaşi. Muhammed pygambere Nejaşiden bir nama ugratdym diýipdir. Oham, Selamun aleyke ya Nebiyyallah, minallahi we rahmetullahi we berekatuh. Ya Resulallah, selamu aleyke. Allahu allazi la ilaha illa hu. Nama haşa. Amma ba'du, faqad belagani kitabuka ya Resulallah. Fima zekarta min emri Isa. Fe rabbis semai vel ard, inne Isa la yezidu ala ma zekarte. وقد عرفنا ما بعثت به إلينا وقد قرينا ابن عمك وأصحابك وأشهد أنك رسول الله صادقا مصدقا وقد بايعتك وبايعت ابن عمك وأسلمت على يديه لله رب العالمين نعم آخر شيء Ey Resulallah, seň namaň meň elime gelip gowuşdy. Sen Isa barada kepläpsiň, beter hak aýdypsyň. Ne az, ne kän, beter dagyk aýdypsyň, men şoňa imanym bar diýipdir. Sen şi aýdan zadyňy Isa pygamber we sen barada ozal biz kabul edýän zadymyzmy diýipdir. Seň doganoglanyň Ja'far we ýoldaşlaryny heý-göre gowy saklandyryn, başardygymdan zererim ýetiren däldirin diýipdir. We men şytadan şahadat berýän, and içýän, sen hak pygamber sen diýipdir. Sadykan, musaddykan, hem ynanýan we hem tasdyk edýän, sen beter dogry aýdýaň diýipdir. Wa kad baýa'tuka, Etiopiden oturan ýerimde seň bilen beýat edýän gyýaban diýipdir. Oturan ýerimde saňa gol berýän men musulman diýipdir. We baýa'tu ibne ammike. Emma ştadan seň halyfaň we janyşiniň bolan Ja'faryň elinden tutup-da, we eslemtu beýne ýedeýhi lillahi rabbil alemin, şoň öňünde oturyp beýik Alla teslim boldum, musulman bolýan diýipdir. Razyýallahu anh. Gandum az bala bi ziri hak şod, Gandum az bala bi ziri hak şod, ba'd az an u huşe u çalak şod. Eý gönenen Nejaşi! Döwregindäki dünýesine aldanmandyr. Hak boldy, eňilipdir, tamam boldy. Şu name gelenden soňra näçe ýaşaýar ýene? Ýene iki ýyl ýaşapdyr. Birje iki ýyl. Iki ýyl soňra hem dünýeden geçipdir. Dünýeden geçen güni habar gelmäkä, name gelmäkä, Allah habar beripdir Jibreýil perişde bilen. Nejaşi aýyrly diýipdir. Pygamberimiz ýerde, Medine-i Münewwerede. Näme etmeli? Muhammet pygamber sahabalaryna elam edipdir. Habeşäň padyşasy, Etiopiýiň patyşasy, Efrigaň patyşasy bolan Nejaşi dünýeden geçdi. Şoňa men jynaza okyjak diýipdir Muhammet pygamber. Aleýhissalatu wesselam. Tagtyndan etek düşdi kiçeldimaý Nejaşi. Bir iki metr ýa bäş metr bar ýüz metrmişdik-da, tagty ýüz metr ýokardamişdik. Şondan gelip ýerde oturyp musulman bolupdyr-da. Kiçeldimaý Nejaşi? Ýa ýedi gat asmana uçup gitdimi? Aňyrda bärde galmady ki oň derejesi. Gandum az bala be zire hak şod, ba'd azan u huşe u çalak şod. Arpa bugdaýy gözläň, ýeriň etegine tykýaň, horlandy-da kiçeldi. Emme bir gat özüni kiçeldip, bir gat depelendirip ýeriň etegine tykylansoň, soňram hoşaly bolup, miweli bolýar. Bir gat arpa bugdaý çykarýar. Kiçeldiňmika diýme, Hakyň beraberinde özüňi kiçeltseň, miwaň köpeler, derejäň köpeler, görnüp duran ýagdaý. Gandum az bala bi ziri hak şod, ba'dazan u huşe u çalak şod. Hezreti Mowlana aýdýar. Daneýe her miwe amet der zemin, ba'dazan serha barawurd az defin. Miwe iýilýär. Emma şoň bir dänesini ýere gömseň, ýeriň etegine tyksaň, bir gat kiçeltdiň şony, emma soňram bag bolup, miweli bolup çykýar. Adam Hakyň beraberine, Allah Tagalaň beraberine, Muhammedur Resulullahyň beraberine we beýleki musulman doganlarynyň beraberine, Aý, Allah üçin men kiçeldim diýeni bilen kiçelmeýän-ha. Resulullah jan aýdypdyr, Gözümiziň nury aýdypdyr, Iza tawaza'al abdu rafa'ahullahu ta'ala iles-sema'is sabi'a keza fil mekarim lil haraiti. Adam Hudaý üçin özüni pes tutsa, Allah aýdan bolsa göz üstüne, Muhammet pygamber aýdan bolsa göz üstüne. Musulman doganym, ha bolýa şu hoş bolsun diýip özüňi kiçi tutsaň diýipdir. Hudaý şol adamy ýedi gat asmana uçuraryn men diýipdir. Şol adamy ýedi gat asmana uçuraryn diýipdir. Hudaý wädesine ters durýan däldir. Muhammet pygambaryň wädesi ters bolýan däldir. Zorba-zor adam ulaljak bolsa, nirä ulalar? Bäş metr çykar. Bir aňry zorba-zor ugrasa, bu Aýa çykdy-da, bu Güne çykdy-da, bu Merrihe çykdy-da. Zorba-zor çykan ýeri şo. Hop näme oň? Özüň bireme kiçelt diýipdir. Allaň Allah Tagalaň din, azamat, gudratyň beraberine ýedi gat asmana uçarsyň diýipdir. Ýene bir pygambaryň bir aýdan sözi bar. Men tawadaa lillahi taala rafa'ahu Allahu taala fehuve fi nefsihi sagirun we fi anfusin nasi azimun. Bir adam Hudaýyň azamatynyň beraberine özüni kiçeltse, Muhammet pygambaryň şeriaty barada özüni kiçeltse, ýa musulman dogany, öz adamsy, öz zenanasy, öz doganjygy, öz beýleki musulman doganyň ýanynda sögüp dur, bir zatlar diýip dur, aý bolýa bagyşla, men iştiba etdim, men bagyşla diýip kuta gelip özüni kiçeltse, pygambarymyz aýdypdyr. Özüni kiçeltse şol adam, şaýat özüni kiçelýänmika diýsin şol adam. Emma Hudaý şony bu gadar ulaltýar, hatda şol adamyň şahsyýeti halkyň gözüne-de ulalýar diýipdir. Bir dagyga şu gürrüňde duraýly. Hamana bir adam bir puşty miziň oturana, ýa bir karmend, ýa öz karger, ýa bir ahun, ýa garaçy, ýa öýde, ýa är-heleý bir-birine zor aýdyp otyr, galmagal edip otyr. Sen näme bolýar, bagyşla, men iştiba etdim. Men kuta gelýän, men iştiba etdim. Hemme kemçilik taksir menden bolupdyr diýseň, kiçelýäň-da. Emma şony görüp duran adamlaryň gözüne seň nagat şahsyýetiň ulalar. Şo sögüp duranyň şahsyýeti kiçelermi, ulalarmy? Nagat kiçeler garynçadan ne beter. Bu näjire adam eý, ony galmagal etip dur diýerler. O özüni ulaldymyka diýip otýar. Emma kiçelip zerre ýanak bolup galdy. Hatda pygamber aýdypdyr, Mutekepbir adam adamlaryň gözüne bir gat ýigrenji bolar, itçe, doňuzça görýän nädirle şony diýipdir. Muhammet pygambaryň dodagynyň arasyndan çykan gürrüň şi. Ol tekepbir özüni ulalýarmyka diýendir diýipdir. Şon şony Hudaý kiçeltýär, halkyň gözüne-de kiçelýär diýipdir. Şular bir hakykat gürrüň. Najaşyň gürrüňi, öwrüläp-öwrüläp durubermeli. Patyşa adam tagtyň üstünden düşüpdir, ýerde oturypdyr, namanyny gözüne çekipdir. Görüp duran adamlar, nagat muň şahsyýeti ulalýar. Öz ýanyndan özi bireme kiçelmeli bolýar ha şo muga. Ýerde gelip otyr patyşa adam. Emma halkyň gözüne, biziň gözümize şu mahal uly bolup görünip dur şol adam. 1400 ýyl soňra nagat şahsyýetli adam, nagat imanyň beraberine azametli adam bolup otyr. Emma ony Allah Taala ýedi gat asmana uçurypdyr. Şoň jynazasyny gaýybana Resulullah okymaly etipdir. Allah Taala. Ondan başga uçmak boljakmy? Ondan başga gönenmek boljakmy? Inşallah ştada gürrüň tamam edeýli. Ýöne nesihat barada bir gürrüň galdy, ony inşallah indiki hepde aýtmaly boljak. Bir hepde aýtsak gijä galjak. Nesihat näme boldy? Musulman doganyň dünýesine we dinine ýüregiň ýanmak boldy. Öz içerimizi nesihat, ýüregimiz ýanmany düşündireýliň. Musulman doganymyza mähebbetli bolmaly. Ine Nejaşide bir pespäl boldy, asmana uçdy, gönendi. Bir nesihat barada. Has-da metjide gatnap bir ýaşuly ikindi agşamara mize ýaplanyp du, bir musulman dogandan, namaza gatnap durandan, molladan, sofydan, ýa bir jowan oglan kellejigine börük goýup metjide gelýär şondan bir aýyp görse, Bir nesihaty bir ýalňyş aýdýan gürrüň bar. Inşallah men şeýje aýtjakdym. Allah Tagalaň köklemegi bilen indiki hepde Hudaý nesip etse, Hudaý aýdýan formasyna, Muhammet pygamber aýdýan formasyna, din aýdýan formasyna hyzmatyňyza ýetirerin inşallah. Bir Alham üç Kulhuwallah okyp il günümize doga edeýliň okyberiň.